Kıyamet gün bolanna ey enatala qowlasın ey ennele bugat qiyinlik bilen göwreli olup çağan saklamalı odan naqis olup haniz kamil olmaqa ölüp yani dünyadan gitmeli. Kıyamet gününe oğlan cennetin qafının ağzında duracak, qafın ağzında duracak. Xudaya men hiç kimi cennete kalacak da madem ki enatım cennete girmese diyecek. Xuday Taala aytacak ey çağa enatım günahkar men hesabım mağul enatadım diyecek. Oğlancık näme diyecek ey Xudaya men mi senin hesabım ma diyecek. Men ki näse aylap endemin sinne bigat qiyinçilik dedim. Hani kamil bolmagan men canım allan. Men dünyanın lezzetini görmeken men canım allan. Men şoňa üçin näse endemi cehennemden çıkaracak, öz ýanyma götürecek diyecek. Xuday Taala imtihan için ol oğlancığın yanına iki tane ferişteni enata edip diýerjek. Enata edilmiş şeklinde. Enata cehennemde iki ferişte verilecek. Oğlancık yörtüp barcak begenip pay enatım cennete gellew dipdeni. Amma ishaq görse enatan ýetdi. Ey Xudaya, ey Perwerdigara, ey Allah can. Meni bir iýberenleň men enatam diýjek. Oy çağa nerden bilýän? Bir ene dip iýberende ne bir yanan bagryň ýeti bar. Ata dip iýberende ne bir mehru şafakat bar. Aslın bularda enatalyň ýeti ýok. Men enatamy cennete tallaýjak. Şondan Xuday Taala aytjak ey çağa git enataň cennetten çıkara diýjek. Lep göbew bilen çykyp däni cehennem odundan çıkaryp da cennetiň içine saljak diýe. Etimadyň bawerin kim bolsun şu gülle ögde wadyr inşallah. Xuday nasip etsin.